Türkmenistanyň ýolbaşçylary dünýä ýaýran howply koronavirus ketelini ilkinji ýa-da resmi derejede agdady we ýurtda koronavirus bilen bagly ketellänleriň hataby alınmandygyny ma'lum etdi. Munyň bilen bir wagtda da Türkmenistan goňşy ýurtlar bilen serhetlerini ýapdy. Şu gün Türkmenowan serhedi ýapyldy. Onuň öňü tirasynda Iran bilen we 3 hepde mundan öň Özbegistan bilen serhetler ýapyldy. Türkmenistan Owganistan bilen döwlet serhedini ýapdy. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmyrdan Gulymradynyň 26 fevralda habar bermegine görä Türkmenowan serhedindäki turgundy serhet geçirgesi owan resmileriniň bu ýurtda koronawirusyň anyklanmagy barada eden çykyşy bilen baglylykda ýapyldy. Häzir iki ýurdun arasynda awtomobil we demir ýol gatnawy hem doly ýatyrylypdyr. Turgundy serhet geçirgesiniň resmiýeti Jahangiriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, döwlet serhediniň doly ýapylmagy Hırat vilayetinde koronawirusyň tapylmagy bilen bagly. Resmiler Hıratda tapylanlygyny aýdýarlar. Bar zat ýapyldy, açylmaýar diýip Jahangir aýtdy we Hırada Türkmenistanyň hökümet toporunyň ýagdaýy öwrenmek üçin barmagyna garaşylýanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosyna bu arada türkmen resmiýetlerinden maglumat almak başartmady. Bir gün öň Türkmenistan Iran bilen serhedini ýapdy. Iran resmiýetleri ýurtda koronavirusdan 19 adamyň ýoğulunlygyny we 100den gowrak adamyň şol sanda Saglyk saklaýyş ministriniň orunbasarynyň ketellenligini habar berýärler. Serhetleriň ýapylmagy transport gatnawyna we ýük daşaýjylary hem öz täsirini ýetirdi. Bu arada serhetde galan ýük ulak sürüjüleri azatlygy habar berdiler. Irandan Türkmenistanyň üstülen ýük daşaýan Kyrgyzstanyň ýük ulak sürüjüleriniň adyndan kömek soraýarys. Biz Iranyň Türkmenistan bilen serhetlerinde luftabat artyk we seragt geçirgeleriniň ýapylmagy derarly geçip bilmän galdyk diýip azatlyga 26 fevralda ulak sürüjülerden gelen hatda edilýär. Hatda we onuň daşynda koronavirus bilen bagly ýagdaýlaryň ýetli köpelmegi we demirgazak gündogor Aziýada ýakyn gündogorda hem Ýewropada döremegi koronavirus keteliniň öňüni alyp bolmajagy baradaky howatirlanmalary güýçlendirdi. Ketel dünýäniň 30dan gowrak ýurdunda hatap alındy. Bu ýagdaýda Türkmen hökümeti koronavirus problemasyny ilkinji ýa-da resmi derejede agzady. 25 fevralda Türkmen hökümetiniň ketelleriň ýaýramagy boýunça adatdan daşary ýagdaýlar komissiýasynyň hem saglygy saklaýyş ministriniň gatnaşmagyndaky maslahatda eden çykyşynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow howply infeksiýa garşy berk germe goýmak üçin dürli ýagdaýlaryň döremegine taýýar bolmagyň zerurlygyny aýtdy. Bu arada ýurdun döwlet medeniýeti habar berdi. Türkmen häkimetläriniň bu çäreleri ma'lum etmegi Hitaýdan baran türkmen raýatlarynyň yüzlerçesiniň karantinda saklanýanlygy, aeroportlarda medisina işgärleriniň türgünlüşigi, çekilýänligi barada Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we garaşsyz habar beriş serişleriniň beren maglumatlarynyň izyan edildi. Şeýle Aşgabatyň aeroportunda daşary ýurtlardan barýanlar koronavirus bilen baglylykda barlygydan geçirilýär we karantina salynýar. Bu barlyklar daşary ýurtlaryň öz hasabyna amalaşyrlar.